Doňlugy. Давайте сразу, раз не боитесь. Ustritsa, morskoý ýož. Bu töwerekler. Я знаю. Nu, Essalamu aleýkum podpisçikler. Soçide biz Ataşka bilen. Bu gün bolsa noçnoý gezelenç etýäs. Gijeki owadançylyklary Soçidaň içinde görkezjek bolarys Ataşka bilen bile. Bak ilk bilen biz plýažda ýatdyk. Plýažda diýenimiz baram palatkada ýatdyk. Ondan soňradan turubam hostel snimat etdik. Hostelda-da ýatdyk. Indem Ataşkadan ukyny aldy. Turup iýip içdi. Keýpi gawy. Indi dowam etýäs wideony. Meňem nastreniýam gül ýalak, gürlemän diňe ýagdaýym ýaryp dur. Şol sebäpdenem hökmän suratda serediň, gaty gyzykly bolar. Hemmesem ýygyn aýlanyp ýörler. Kim bäri zat satyp ýör, kim surat çekýär. Umumy aýdanda hemmesi hereketde, bereketde bilýäňizmi? Men bolsa Ýuwaş-ýuwaş ýakynlaşyp barýar deňiziň gyrasyna. Bärde şular ýaly suratçalar bar, suratlar. Aýal surat çekýär. Oturýaň. Gün çekýän. Hawa, gün seň sypatyňy çekýär. Owadan o bärsi o. Seret. Suwuň içinde restoranjyklar aňry bäri, plýaž, mlýaž. Wah, şular ýalyjak. Ustritsa satýarlar ärden bärik geçýäň. Huu, owadanlygy. Adamlar iýip içýärler de, restoran indi. Bärde şular ýalyk. Hawa. Kim biziň birinji bölümimizi görmedik bolsa hökman suratda bu wideodan çykyp görüň birinji bölümimiz bar. Birinji bölümde bolsa biz daga çykdyk, dagdan düşdük. Umumy aýdanda diňe hereket etdik. Ha. Geçen ýylam gelemizde Taşkölen vlog hiç zat düşürmedik. Ýöne banana münüp. Duýup bilmeýän zadymyz banan. Ýazam normalny bardy. Günem ýaşyp gelýär. Owadan boljagyny bar bildirýär eýýäm. Suwuň içindäki gämiler görünýärmi, görünenokmy bilemok, ýöne umumy aýdanda beter kän olar seret. Näçe sany ýahtalar bar. Şuň üstünden nirä gitjek nä? Ha, aşaýy kafem bir zat o. E, bunça adamlary göräýiň. Şunça adamlar daş töwerekde diňe hereket etýär. Hemmesi hem hereketde. Bärde restoran, näme, pub diýýär, bardyrlar. Bärde açyp bilen magazinler bilen açaýypdyrlar. Bir topar magazin, bir topar zat. Bärde aýtýan pul işleýärler. O zakada seredäýiň, zakat prosta näle. Bu töwerekler adam seret. Owadanlyk bet prosta. Bu şäherde Soçi naходится, верно? Seredäňde bäriň owadanlygyny. Ay, spasibo большое. Bu seredäňde prosta zakat ýyrtýa, ýyrtýa. Eee, bul owadanlygy göräýdä. Prosta zakat. Näle owadan ho bulaw. Özüňiz baha beräýiň şoňa görüp bara. Menä bir gürlejekkä aşak kommentariýa geçýäňiz. Prosta bahala bahalandyryp geçýäňiz, aýtýaňyz. Näle bul haladyňyzmy, halamadyňyzmy? Göwnüňe ýaradymy, ýaranmadymy? Bir oglanyň gowy bökýänini gördük suwa baram. Beter haladym men häzir haýyş etjek. Brat, brat, можно я тебя на камеру сниму? Мне просто понравилось, как ты прыгаешь. Я сидел, смотрел, ты там. Салам алейкум. Можно, да, брат? Повтори так, так же. Seredäňde prosta bäriň owadanlygyny bilemok-da. Kamerada şeýle görünýärmi ýöne bäriň owadanlygyny prosta ýyrtýar, erkek ýaly edip. Ine bärisi hem şu o tarapdan şu dowam etýär-de bilýäňizmi? Şu derejede hemmesem zat otel diýdi, zat diýdi, restoran diýdi. Hemme zat bar. Umumy aýdanda görýäň-ä, hemme zat bar. Ýöne şu wagtky wid prosta deňäp bolanok hiç zat bilen. Ýöne widi erbet moşny. Bizem şu wagt priçal alyp gelsem, suwuň owadanlygyny göräýiň. Göm-gök. Нет, ты только что вот так прыгал, смотри, разбегался и вот так головой прыгал. Я изначально посмотрел, ты отсюда желтого прыгнул, потом разбежался, прыгнул. Ну ты разбегался вот так, смотри, разбежался, вот так разбежался. И головой вот так прыгнул. Ой, бля! Давай я тебе руку дам. Aňyrdadam kater geçip barýar. Живот не болит? Нормально. Да, нормально. Ва, красавчик. Şeýleräk oglanlar bäri suwa düşýär. Men az suwa düşesim gelýär welin ýöne şumat bara bir hili ýakanokda suwa düşmän bilen. Höwesim bar ýöne Брат, вода холодная? Теплая? По кайфу? Agay sen türkmençe bilýäňmi? Azajyk howa näl diýsemka? Salkynrak ýalak ýöne hakyna görände ýyly. Я подсниму. Bärsi beter owadan sebäbi owadan gyzlar barda bilýäňmi? Agyrdanam wodna attraksion. Sagat bar dokuzdan işledi eýýäm şunça adam iki esse köpeldi bilýäňmi? Diňe hereket düşürýäs-dä bizem. Adamlar hereketde, bizem hereketde. Zaýdal etdiň şo Bilýän şo näme diýýäňmi? Hawa. Adamlar hereketde, bizem hereketde. Hereketde adamlar bizem hereketde. Trak gurlaýda eşilen o. Adamlara seret, hemmesi, hemmesi dynç alýar, aýlanýar seret. Hadi. Ot. O owadan. Her kim dynç alýar, aýlanyp dur. Puly azraklap biz ýaly peşkom gezýär, a puly köpräkler. Olar şular ýaly ýokarda restoranda zat oturýarlar. Aşan ýaly. 18 07 2023 Eski ýol bilen Soça gaýtdyk. 17 düýn geldik. Ýöne düýnki birinji wypusky hem YouTube kanalynda görüp bilersiňiz. Bu bu hiç taýdan ýok diňe Lezzetlenip aýlanýarsyň. Diňe aýlanmak boldy. Kim dostuna nahar bermese şo dost däl diýip gürleýär ýaňky ýaşuly. Ýöne Ataşkutdan kakdyrmaýdamok ýöne dostuňa kim nahar bermese diýär şol dost däl diýär. Şol Şeýle diýýär. Öz dostlaryny şuny ýapyp etýän. Ö biz dostumyza nahar bermez, hoça alyp gaýtýar. Ýörär ýalak däl o göräýdä. Dykym dykym. E, jygyllyk diýjegim bar Aşgabatda. Jygyllyk däl, jygyllyk. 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 Bärden kuhna naharynyň owadanlygyny göräýiňdä, prosto ýyrtýa. Hemme zat üçin reklamadyr şu nahara. Hemmesem bar-a bärde. Hereketde. Hereket aýyr. Ony Prosto. Ne meselem şu ýaşyma men şu ýaşyma parkda ýa gije hiç bir ýerde aýlanyp göremok. Erkek ýaly hiç bir ýerde aýlanyp göremok. Ýöne birinji saparym men. Birinji sapar aýlanýan. Gowy aýtýar-ow bulow. Hot. Birinji sapar şuň ýaly prosto aýlanyp hiç zat etmedi. Akyllyja. Diňe birje zat diýendir. Olam Hereket. Diňe hereket diýe boldy. Diňe hereket. Bilenok türkmençe. Итак, biz wypuskymyzy dowam etýäs. Eýýäm agşam düşdi. Biz häzir agşamky ýaşaýşy görkezeris. Soçida bar-a, näli ýaşaýyş agşamda bileňmi? Hemme zat ýanýar, hemme zat swerkat etýär. Daş-töwerek owadan, umumy aýdamda bar. Näli size birinji ças ýaradymy göwnüňize? Kim birinji çasy gören bolsa aşakda hökmany suratda ýazyň. Şol sebäpdenem biz häzir dowam etýäs. Hemmäňize sag boluň. Hökmän suratda meň agzam boluň. Hökmän suratda podpisatsa ediň. Kommentariý ýazyň, laýk basyň. Garaz bara aşakda bar aktiwnostyňy görkeziň bolýam. Soçida näme gözel ýer bar bolsa men size görkezip geçjek häzir. Dostlar, doganlar hökmän suratda agza boluň bara maňa. Görýän bolsaňyz, kontent ýaraýan bolsa, şular ýalyjyk kontent ýaraýan bolsa, hökmän suratda ýene dowam etjek bara siz üçin, siz üçin. Özümem bilýän şo kontentden mysal üçin men gezelenç etýän-ä, size ýaraýan bolsa men ýenem dowam etjek şular ýaly zatlar, sebäbi siz meni gollaýaňyz. Siz-ä meni goldamagy isleýän esasy zat, galany meň tarapymdan. Ine bärdedem şular ýalyjak bar. Bärde barman işläp otyr, aňyrdadam işläp otyr işgärlerim. Oturylýan ýerler, keýp edilýän ýer-de umumy aýdanda adam Grand Fish Veranda. Bärde bilemok özbekleriň kafesimi nämemi. Ine şular ýalyjak ýaşulydy. Şeýtdi. Şeýdýän boldy. Öňdedem bir hili noçnoý dwižda bilýäňmi indi gündiz bolsa hemmesi bezalkogolnyý kokteýl içýän bolup aýlanyp ýörän bolsalar agşam ara hemmesi doňup aýlanypdy. Onda bärdedem serediň mine şular ýalyjak ustritsa, morskoý ýoş. Şular ýalyjak morskoý zatlary-da. Morskoý produktlar. Bärdedem adamlar şeýleräk. Bärdedem barmanlar işleýär. Можете помахать на камеру? Спасибо. Уважаемый, вы не будете против, вы немного расскажете о своем заведении, это будет сниматься на YouTube канал мой. Вы расскажете и, я думаю, репутация ваша завидует. Чаевые вам? Вы как рекламодатель, не с моей стороны, возможно, с моей, со стороны моих подписчиков будут вам чаевые. Adamlar чаевые üçin işlär eken. Men Целый romantiçeskiý obstanowka döretýän dostumdam otyr eken ara. Indi birazajyk diňläp geçeli şular ýaly. Ara. Ataşka häzir bar balyklara öz aýagyny ogşatýar. Kirli aýagyny bar. Ataşkaň kirli aýagyny ogşaýarlar häzir bar. Hemme şeýle çykýanlar aglaýar. Садимся, ножки сюда ставим, воду не отпускаем. Так, ран, ранок, болячек, мозолек, язвочек, раночек. Сначала Я özüm опускаем şurada ýatan. пяточки сюда. Сразу, что ли? Давайте сразу, раз не боитесь. Atam, ýagdaýyň nähili? Садитесь, пока еще открыто, а то сейчас уже открываться. Nähili duýgulanýaň atam? Сюда заходите. Попу сюда садим, ножки ставим. Под водой съемка как он, ребята, зацените. Аташка ноги как у гиганта, не знаю, динозавров каких-то. Сейчас они своими нежными усиками трогают предмет, который попал в воду. Ataşka, geçirdiň nähili duýgulanýaň? Aýagda sowuk takýarlar. Ýa üýtgeşik ýagdaý ýokmy nada? Gowy, wibrasiýa bolmaýda bize wibrasiýa berýär. Wibrasiýa berýär. Wibrasiýa berýär. We äki öýdäki togurýan zat bar-a. Hawa. Şonda togurýan ýaly etdi. Umumy aýdamda haladyňmy? Aýagda mikroblaryny iýýär diýdim. Mikroba kändir aýagyna bara, bara hapany iýendir aýagyna bara. Şonuň üçin seňki zat etmesikler, seňki dokunmasak o balyklar ölerdi watyrlar. Bu işikleri göräýiňdä barysy neon bilen owadanja ýanýanlar bar. Futbolkalary hel her hili her dürli futbolkalar bar. Hersem üýtgeşik ýanýar özüçe. Men haladym. Reňkem üýtgeşik. A ço po cene, ço stoýit? Gyz bar gyz. Zuboçistka satýarow. Duran ýerinde pul işläýip. Naliç, naliç, bu karton bolýar diýseň naliç sorap otyr. Men otam içinde hödürleýän ka diýdim, al diýen ka diýdim. Akasy pully diýer eken, bir zuboçistkany pully alýar. Göz öňüne getiriň, gyz, kiçi gyzjagaz o, gaty gitse bir 4 ýaşynda we 5 ýaşynda bolýar diýäýeli bar o şo. Birinji klas, näçe ýaşynda boldy? Birinji klas diýip, 6 7 klas, 6 7 ýaşynda. 7 ýaşynda boldy. Şu 7 ýaşynda eýýäm duran ýerinde zuboçistka satýar. Zuboçistkanyň bahasy näçe diýýär bilemok. Zub Adamlar bärde tans oýnaýar, keýp etýär. Üýtgeşik zatlar görýäňmi bäri keýp entäk görseň bar-a. Her hili zatlar bar-o. Bäri geçdik bärdenem aýdym aýtýar. Bärde bir gelleje tans oýnaýar. Bärde bir ölüp otyr bar ana. Doňlugyna bar ha. Näme diýsem ha bilemok. Aýo, adam üstüne gülün ýalak bolmaýyn da, ýöne umumaýdamda şolar ýalak. Görenimi aýtýan prosta. Her 100 metrden adam aýdyp dur şeýdip. Может, потому-то и понятно морякам, Что такое океан любви. Bärde kim bilen gürleşýär oglu? Sagat bilemok 12-den işländir ýöne adamlar gutaranok bärde hiç hili. Näme aýtjak hoşumýalak bärdeki adamlar esasy hemmesi turist bileňmi? Hemmesem aýlanýar hemmesem näme diýseňkä keýp etýär. Zawedeniýelerim işleýär soňy ýok diňe işleýärler. Diňe zawedeniýe üstüne zawedeniýe. Bir zawedeniýe gutaryar, ikinji zawedeniýe. Ikinji zawedeniýe gutaryar, üçünji zawedeniýe. Ýa şular ýalyjyk plýaž. Adamlar öz adyna şeý satyn alýarlar. Ondan soňradam bärde dynç alýan adamlara ležaklary satýarlar. Indi mysal üçin nädir bir adam dynç almana gelýän bolsa, göni şol ležaklary pula hödür etýärler. Pully bar. Adam başyna geçjek bolsaň, pul töleýäň. Sagat sekize çeli, irden sekizden akşam sekize çeli satýarlar. Adamlar ýatýarlar, dynç alýarlar, soň gaýtýarlar. Hemem bilemok şu derejede şu plýaž uly. Men ýöräp barýan, ýöräp barýan hiç hili gutaranok bu plýaž. Gara. Ýa-da şu uklap ýatyr ýeri. Beter ukyň gelip ugra. Aý ýene gaty gitse bir iki saat aýlanar soňdan soň ýatmana gideris. Ýatybam bara. Ertire meýilleşdireris näme etjegimizi bara. Ýöne umumy planlarymyz kän. Näme etjegimi bilemok. E ýöne gelende görä bara normalny suwa düşemzok. Erte howa gül ýalak bolsa arassa plýaža gideris, plýažda dynç alarys, plýaža düşeris. Näme diýseňkä? Plýaždanam wideo düşüreris-de umumy aýdanda. Birden welin bar näçe aňryk gitdigiçe soňlaşýar, adamlar bir hili azalýar. Bilemok. Azalýan ýaly hakykyna görä, ýöne belkem azalýan däldir. Meň göwnüm üçindir belkem. Ýöne göwnüm üçin azalýan ýaly. Vlogum dowam etýän, serediň eýýäm sagat bir töwerek, adamlar polny keýpde bäri tans oýnaýarlar. Daway daway. Boş podснять. Her hili adamlar. Kim içgili, kim doň, kim şaň syraýar. Şaň doň hereket bereket diýýäňmi? Ha? Üçünji gezek geçýän o şu ýerde bar ha. Şu günüň dowamynda. Девушка, у вас вино. У вас вино. Я знаю. Ну, красное вино. Да. Ну да, это красное вино у вас. Вы в курсе? Это алкогольное. 12%. Давайте я угадаю, это красное сухое. Именно так. А, Италия. Старый свет? Нет. Печаль. Vlog dowam etýär. Azajyk gije. Şeýleler McDonald's'a geldik. Zakaz etýär.